Salam hormatly vatandaşlar. Ine Türkmenistan'ın baydağı biz şuun Varşava'da 16 sentyabr 2019 yılda Avrupada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk boýunça ulu maslahat geçýär. Şo maslahatyň içinde bizim şoň agzasy bolup durdy. Resmi Türkmenistanyň gelen adamlaryň sany şol öňkü bir sany adam, ýene de şol öňkü gurumlar gatnaşmaly. Meselen birincisi hem esasy talap edilen meseleler näme? Söz bu pikir azatlygy. Esasy ýurdun içinde näme rejim var? Diktatura mı? Awtoritar rejim mi? Demokratiya rejim mi? Türkmenistan şol öňkülügi, Türkmenistanyň şol öňkü diktaturasy. Mesele nämede? Türkmenistan inni diktaturan derdinden esasy olar 3 milyon näle 5 milyon ya bolsa 4 milyon milleti var. 4 milyon milletin deň ýarty ýurdun daşyna çykan. Şoň 500 000 eger Russiýada ýaşaýan bolsa türkmen raýatlaryň 1,5 milyonu şoň Türkiýede esasy siziň ünsüňizi çekçek bolan meselemiň biri siz öýdüňizem görýänsiňiz. Öňkü diktaturan umumy propaganda terrorun siýasaty düýp götür özgördi. Eger ozal bir ýanky bir kısanak şagallary bir ýerde majabat ýa töhmet bolsa şonu bizim üstümizden goýýan bolsa indi olar düýp götür üýtgedi. Näme sebäbi näme? Sebäbi biz häzir şolary bizim talap edýän bir şuňalak resmi OON'a ya da şuňalak OBS'de çykyş edýän taraplamyzy indi ýerine ýetirmeli bolýarlar. Şunun ýalak halkara tribunalaryň üstünden biz Türkmenistanyň nirede kol çeken dokumenti bolsa şonu siz hökman suratda ýerine ýetirmeli talap edilýär. Biz bir ýylykda şu size agzan meselemiz var ýanky şol biz hiç saçan propaganda wurşuna ýeňilmeliler. Belli derecede birinci çatnaşyk, birinci jeňini biz utduk. Sebäbi eger ozal bizi diýeli 1% adam dinleýän bolsa biziň çykyşymyzy soňa waka ine soňky ýarym ýyl, 1 ýylyň içinde 10% ýetdi. Türkmenistanyň içinde bizi dinleýär. Diýmek şol propaganda jeňini birinci jeňimizi biz ýeňdik. Inni umumy Türkmenistanyň bulurdan alada galyp ýanky aljyrap ýöreniň sebäbim şol umumy strategiýany üýtgedýäniň sebäbim şol. Sen edýän bolsaňyz inni olar ýurdun içinden o hapa-hupasyny azaltdylar da hamala olar däl ýurdun daşyndaky opozisiýa ýaşaňy meňdeş adamlar şolar bilen radylaşanak, biz bilen radylaşanak hemen bize garşy resmi görüş alyp barýarlar. Kinedin soňky döwürde çykan adamlar bir ýerde ozal KGB bolanmasa, prokuratura bolanmasa ýa-da okuwçy studentleriň içine siňdirilen bir ýanky jansyz bolsa, bulan hemmesini agdy birikdiler de bir ýerden ýanky çykdylar. Bular opozisiýa diýdi, koordinasiýony sentr diýdi, sowet diýdi, şoňa meňleşip etdiler. Hakykatdan näme şo zatlaryň hemmesi esasy milletiň ünsüni diktaturadan sowup biz häzir sizi bagtly güne getirer diýilýän pikire urjak bolýarlar. Hakykatda ýurdun içinden, açlygyň derdinden, türmelerden çykyp zordan gaçyp ýören adamlar inni ozal ýarym milyon Russiýa Federasiýasynda bolan bolsa, 1,5 milyonu bu wagt Türkiýede ýerleşdi. Olar ýöne adam däl, ol elektorat taýdan aktiv millet. Olar garra adamlar däl ýa ýaş şagalar däl. Olar okýalar, daş döwrüne seredýärler, olaň özüge pikirli adam bolup ýetişýärler. Şoň esasyna şu wagt umumy bize tarap edilýän görüş düýp götür üýtgedi. Şoň esasyna şu siziň şu wagt görýän adamlaryňyz şolar bize garşy işler. Diktatura olar opozisiýa diýär. Emma hakykatda olar
Bula olong esasy düşmanı kim? Biz bolup çykdyk. Sen edin. Türme bizi uğrutçuk. Yine de otak yankı bir kadiyete iş uğradan molyalar. Ay yine de bir beylak yurdun içine aktmilyen molyalar. Elinden gelseler ederler. Onun yalak varlıklap adam, korkutup gören adam ken. Yönü bizim esası eden işimiz. Birinci ciğin neticesi, şoň neticesi bizde. Eger siz dinleýän bolsaňyz, olaryň edýän emeli näme? Şol Niýazowyň ulanyň emeli bir wagt Niýazow men Türkmenistana 300 sana baýaçak diýdi, bu millet oňa bary hu gaýtdy. Inni bular hemmesi ýaşlaň aňyny näme bilen alýarlar? Ay bizni gelecek ýaşlanky, biz geleceklerden hökümet gurnajak, o bular parlamento goşjak. Bizne bular bilen häzir döwlet agdalyşyny etjek ýa-da döwlete geljek, hamaly biri olara şeýtirip açaşan ýerde bir ine gelin diýen ýalyk ýagdaýda hereket edýärler. Şoň bilen sebäbi ýaş näme kime şöhrat gerek, kime pul gerek diýilýän, bulara hem şöhrat hem pul gerek. Ýöne bir topar Türkiýede şu wagt esasy mesele nämede? Türkiýede 1,5 milyon türkmen siňdi. Nähil türkmen? Olar ýaş olanlar esasy, biziň esasy elektorat taýdan aktiv millet olar. Olar garran adamlar däl, ýa çağa çuğu däl. Olar häzir okuw alyp başga durmuş gördüler-de, inni bular häzir hemmeti siyasi meselelere, bir yurdun içindäki diktaturaň eden etdiligine garşy bulan içinde ütköşük pikirler döre, özgö pikirlik döreýär. Şoň esasyna diktatura esasy etmeli işi şol ýanky yurtdaşyna çykaran şo diversiyon bölümi şonuň etmeli işi näme? Şol adamlar öýlerine çekmeli. Ayna seni prokuror ederin, ay seni 6-njy adjel ederin, ay men seni parlament ederin ýany bularyň hemmesiniň adyny alýarlar da ir ýandan bularyň hemmesi aňyrda Türkmenistanyň ýanky KGB-siniň menbaň içinde bolup galýar. Men şu çykyşymy ýanky bir halkyň içinde ozal giýinden ýaýran bir gurrun ýatlaçak bolýar. Bir wagt halyň içinde bir atly dinar ağışancan bolan. Şoň bilen elmydama tersine gidip görüşýän ters okan bardy o wagt. Garamollu diýärler oňa, gijeň diýärler. Şol bir gün ağışancan gidip barýan ýoluny o köşek bolan bolup ýanky bozlan bolupdyr. Şonda ağışanyň aýdan sözi ay köşek bolup bozlasaňam gözüň gijeň gözüne meňizýär. Millet ýaş ýigitler, ýaş ýeten adamlar, Türkmenistanyň raýatlary. Egerde siz diktaturadan dinmakçy bolsaňyz, birinji mesele hiç hatşan ozal bolsun, täze bolsun, bir ýerde menbe bolsun, KGB prokuratura bolsun, şolar bilen işleşip bir ýerde iş bitiren adam bolsa, ýa işden çykan adam bolsa, hiç wagt ynanmaly. Biziň ýolumyz açyk ýol, ýöne biz ilki bilen ak bilen garany saýgarmaly. Biz wara biz bilen şol ýoly hakyky ak ýürek bilen görüşjek ýoly bilen biziň içimize salýan içallary saýlamaly. Şoň üçin şunuň ýalyk halkara maslahatlary gatnaşyp, şo taýda bir ýerde diktatura gol çekip, men şu zatlara boyun aýlan diýilen ýerine şo taýda diktaturan bokurdogyndan tutup, şol gol çeken düzgünnamalaryna boyun etmeli, hemen diňe şoň bilen biz şonu ýeňip bileriz.